58-nji rete terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Sure Bakaradan talagyň gürrüňi. Ahkamaty zindigi beýan bolupdy. Onam şoňa näme delil? Ulakon şoňa delil ki şu Kur'an fakat kitaby nesihat däl. Ýa ýöne bir höweslendirmäň gürrüň däl. Fakat ahyratyň gürrüň däl. Fakat namazyň gürrüň däl. Belki şu bir kanuny zindigi işi. Ýaşaýyşda sen ýaşap ýas. Är heleýiň arasynda gürrüň düşýär. Köreke bilen gyzyň arasynda gürrüň düşýär. Gelneje bilen agaň arasynda gürrüň düşýär. Ştada näme etmeli? We şuňa meňzeş inçe mesail bar, biziň kanuny zindigimiz, ýaşaýşymyzyň, durmuşymyzyň Kuran näme? Şoň kanuny şo. Ger tokaýy musulman zisten nis mümkin juz bu Kuran zisten. Musulman ýaşajak bolsaň, şu dünýede şu Kurana görä ýaşamaklyk bolýar. Ger tokaýy musulman zisten nis mümkin juz bu Kuran zisten. Az telawet ber tu hak daret kitap. Ýöne okymaklyk däl, belki okymada bize haky bar. Haky näme? Amal etmeklik ýani. Nebi Aleyhisselamyň öz mübarek hadysynda gelýär, kyýamat güni Kur'an iňki ulakan şefaatçyr diýipdir-da. Ýani şu edip aýdyşyny göreňde pygamberlerden dana göňde diýip düşünýäň-da. Şefaat etjek we iňki ulakan dawagar da Kur'an diýýär. Saňa garşy tutup, garşy çykyp, ýakaňdan tutup bir adam şeklinde boljak diýýär-da. Ulakan dawagar da Kur'an diýýär. Şefaatçy kime boljak? Şoňa amal etýän adamlara şefaatçy boljak. Dawagar kime boljak? Ol adam ne ki Kurany okyp, şoňa amal etmedik adamlara Kuran dawagar boljak. Ertir kyýamat güni biziň öz ýakamyzdan tutjak bilýän. Olam şu taýdan şuny kanuny zindigi bilmeli. Şu taýda bir si mesailler orta gelýär. Ki sahabalar zatla awal bir ýaşaýyş bilen ýaşap ýerler, Mekgede, Medinede öz aralarynda bir sürgün bar. Olaryň arasynda nikah barmyşdyk ýani. Ol arada Nasyr Samsyk bar, Nasyr Samsyk. Nasyr Samsyk bilýän. Nasyr Samsyk bir gürrüňde näme diýdi? Mekgede diýdi, külen yslamdan öňçe külen nikah diýen zat ýokmuşdyk diýdi. Hop, netije näme? Ondan nauzbillah şu ähli Mekgäň hemmesi zynazada diýdi. Ondan soň bir adam aňry galyp näme diýjek bolýar? Sen pygamberiňiz de şeýle da diýjek bolýar da. Hany ki Sahih Buharyda gelýär, Nebi Aleyhisselamyň wagtynda şol muhitde Ibrahim Aleyhisselamyň dininden galan näme barmyşdyk? Ibadatlar barmyşdyk, ahkamlar barmyşdyk, nikah barmyşdyk, talak barmyşdyk. Hawa. Toý barmyşdyk. Şo töwrüsinde bar ahym. Etikaf barmyşdyk, araza barmyşdyk, namaz barmyşdyk. Hemme zat aralarynda barmyşdyk yani. Ondan şol beter gürrüň uzaklaşdyrmaýyn, Seýid Buharyda gelýär ki Nebi Aleyhisselam wagtynda zamany yani kafirleň wagtynda, müşrikleň wagtynda dört form nikah barmyş diýär. Dört form nikah. Şoň üçüsi zynamyşdyk. Biri ýöne halys nikamişdik. Äş biziň nikämiz. Pul berýärler, mehriye geçirýärler. Hawa, nika gyýarlar. Talagy bar, iddaty bar, hemme zady barmyşdyk ýani. O geçenki jelesede gümänim men bir soraga jogap berdim ki Nebi aleyhisselam pygamberimiz şo pygamberçilige ýetmeden öňçe ne ibadet etmişdik? Pygambere demişdik. O Savada handan nebeşden okymaklyk zatdaki ýokmuşdyk. Ne ibadet etmişdik? Sure-i Zuhrufda bir aýa gelýär. 28-nji aýatydyr galiban. Ve cealeha kelimeten bakiyeten fi akibihi leallehum yerciun diye. Ve cealeha aýlandyrdyk diye Allah Teala bizi tauhidi. Kelimeten bakiye bir kanun kep aýlandyrdyk diye. Fi akibihi İbrahim Aleyhisselam'ın idinna. Leallehum yerciun belki şöyle öwürsin tauhidden ýaňa. Yani ehli Mekke'de ehli tauhid barmyş şu zamanda. Peygamber Aleyhisselam wagtynda, müşriklerleň wagtynda. Belli-belli adamlar towhidi düşünip, Ybraýym pygamberiň diýanatyna görä ybadat etýärlermişik. Şoň bu ýerde kim? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Küllen şirkden, kofurdan bizarmyşyk diýýär. Emma näme hop, galyp kafirlemişdik, müşriklemişdik, kepläp bilmerlemişdik diýýär, bilýäňmi? Oň şu suratynda şu aýdylýan gürrüň ki, o Nasyr Samsyň gürrüň da bilýäňmi? Nasyr Samsyk näme diýjek bolýar ki, sen nika ýokmuşyk, ýok, nika barmyşdyk, talak barmyşdyk, ýöne näme suratlamışdyk? Şu gije dersimiz şoňsuna barýar. At-talaku marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. O da talakdan gürrüň edip gelýär. Sebebi nuzul bar. Kuranda sebebi nuzul bar, hadyslarda näme? Sebebi wurud bar. Kur'an Allah tebarek ve teala inçeme ayetler var. Şimdi näme üçin indiripdir? Şoňa näme diýýär? Sebebi nuzul diýýär. Näme üçin inipdir? Sebebi wurud hadisiýeler näme? Wurud hadisiýe Peygamber aleyhisselam şunu näme üçin aýdypdyr? Näme sebäpli aýdypdyr bilýän? Şoňa sebebi wurud hadisi diýýär. Hadisiň näme sebäpli aýdylanlygy, Kur'anyň näme üçin inenligi diýdi. Onuň şu zamanda Müşrikane Mekgäň wagtynda Mekgede musulmançylygyň awaýylynda bu hökümde inmäkä talak şolaryň arasynda sany ýokmuşdy. Bir talak, iki talak, üç talak, dört talak, aslan näçe talak berjek bolsa berip berlermiş heleýleri. Om şondan heleýleriň üstüne zulm ederlemişdikler da. Ne yapar mana? Tarap aýan talak berýär. Onu otlat geçmeli üç tane haýyr. Şu geçip geçmeýärkä muňa rujuk etýär. Ýene bir hor saklap bir, hor saklap bir ýene bir talak berýär. Ýene de otlat geçmek ýene şonu öwürläp bilen aýal edip bolýar. Şol şeýdip heleýleri Barahim eziyet berip şu form giderlemişdikler diýýär. Ama Allah tebarek we taala şu zamanyň zenanalaryna rehm edip Ki şu zamanda zenanlara şo rehm näme diýýär Hudaý Taala? At-talaku marratan diýipdir. O bir talak iki siz öz zenanaňa talak berýärsiňiz, öwürläp şuny aljak bolýaňyz, talak rej'i diýýär-de. Iki talak diýýär Hudaý Taala. Ondan aňyrda näme? Ondan aňyrda gürrüň şada gelýär, yzynda gelýär. 230-njy aýatda gelýär-de. Onam şu taýda, ýani yslam gelipdir, heleýlere ulakam bir rehm edipdir daşda. Ýok, eger şu durşuna dursa bar hem heleýleri porum-porum edip bermeklige ýol açyljakmyşdyk ýani. Onam keleme keleme, jümle jümle Kur'an öwegi diýdi. At-talaqu marratan, Rabbimiz Allanyň pak kelamy, ol bir talak eke, öwürläp erki adam talak berenden soňram talagy rej'i, öwürläp alyp başarýar, marratan, iki talak diýýär Hudaý Taala. Hop talak beripdir indi. Iddatyň içinde gezip ýa. Allah tebarek we taala näme diýýär? Hop indi bir gaharyny bir bir zat diýipdir da. Söýmän bir zat aýdypdyr. We ökünýär, öwürläp şu aýaly özüne aýal edip aljak bolýar. Ýok onda näme etýär? Küllen goýberjek bolýar-da. Amma Allah tebarek we taala näme diýýär? Fe imsakum bi ma'rufin ýa saklamaklyk bilen şony şeriýata görä saklajakmyň? Gabatda sakla diýýär. Öwürläp diýýär, özüňe aýal edip aljak bolsaň ygtyýaryň bar diýýär. Ýok onda ew tasrihun bi ihsan. Ýok onda diýýär, gawlyk bilen diýýär, rahat gitsin diýýär-de, bilýäň. Aýalyň bilen gürrüň bolupdyr. Bir hulasa gaharyňa bir zat diýipdirsiň, talak bolupdyr. Öwürläp aljak bolsaň bir talakda başarýarsyň, iki talakda başarýarsyň. Indi talakda öwürläp aljak bolanda niýetiň näme? Niýetiň şu bolmaly. Fe imsakum bi ma'ruf. Niýetiň dogry bolsun, gawulyk men saklajak mundan beýläk. Ýok, gawulyk men saklap başarjak ýamyň, söýmeýäňmi? Allah ta tasihun bi ihsan. Gawulyk bilen gitsin diýýär-de, bilýäň. Ezýet berme aýala diýipdir-de. Hop, indi yzynda bir gürrüň tapylýar. Wa la yahillu lakum an ta'khuzu mimma ataytumuhunna şeý'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Zenanalar nikah edenlerin şo zamanda mehriye barmyşdy. Indi bir adam şo taýda zenanany talak berjek bolanda Iki por mehriye bar ortada, muny bileýin-le. Şu mehriyeni öwürläp almaklyk hakyň ýok diýýär Hudaý Taala. Mehriye, iki por mehriye bar. Biziň türkmen il aramyzda şol muajjel bar da. Muajjel, aýn bilen. Bir muajjel bolýar, ejel. Muajjel welaýatlaryň arasynda, şygalaryň arasynda umuman bar. Beluşlaryň arasynda bar elbetde. Yani türkmen il arasynda muajjel, ýani şu nikaň ew ýanyna Ýa yz ýanyna alýarlar-da. Äjele. Mähriye berýär hamana 8 million, 10 million, 15 million, 20 million. Şa damat eltip berýär, gelin tarapa, gelni näme etýär şo mähriýesine? Aňry bäri alyp gelýär, şeýle dälmi? Şoň mähriýesi şol indi. Haly getirendir, kümet getirendir, ýasar getirendir, küler getirendir, bir zat getirendir, şular näme? Şoň mähriýesi. Bu bolýar muajjel, öwünden ejele ýüzünden mähriýäni beripdirler. Bir mähriýe bolýar muajjel, ejel goýulýar, muhlet goýulýar, ýazyşýarlar onda. Näçe amana 100 däne sekge tala. 100 däne sekge gyzyl. Ýa palança million pul. Palança ýazyşýarlar. Haçan bermeli? Adamsy diýen men başaran wagtym berjek diýýär. Oň bir öz aýratyn bir ahkamatlary bar. O zaman Allah tebarek we taala ştada näme diýýär? Ve la yahillu lekum size halal däl diýipdir. Näme halal däl? Sen iki aýalyň bilen oňuşman dursuň, talak berjek bolýarsyň. Şu talak berjek bolanda şoň mähriýetinden saňa almaklyk halal däl diýýär. Näçe almalanyň mähriýetinden edip diýýär. Wurýa, ýençýä, horlaýa, ahyr garaz, men azat etseň bolýa diýdirjek da, bilýäňmi? Hiç zadyna gerek ýok, garaz men azat etseň bolýa diýdirjek bolýa. Şeýdip näme etýärlemişdikle? Mähriýeden alýarlamışdykle ýani. Şe öwünden hamana hamana sen şu wagt toý etýär-de bir şu wagt. Ýok diýende 150 millionyny harç etýär. 200 million şu wagt harç etýär. Onsoňam indi aýaly oňuşmandy. Indi aýaly bagan muşkili şer'isi bolsa, ol aýry gürrüň. Bir zadyň soň oňşanak. Oňuşmaýarmy? Gawulyk bilen iber diýdi Hudaý Taala. Şoň mähriýesine göz tikip diýe edep berme diýipdir Hudaý Taala. Gürrüň şoň. Wa la yahillu lakum size halal däl an ta'khudhu ki almaklyňyz mimma ataytumuhun ol bir zady ki şeýlelere berdiňiz Şeý'en bir zady siz şol mähriden almaklygyňyz size halal däl. Hä, bir suratynda bolýar ýene. Illa an ýahafa meger ikisi-de gorksalar är-heleý bolup. Alla illa an ýahafa inki gorksalar. Nämeden gorksalar? Alla ýukimu hududallah. Allanyň şerigatyny dogry ýerine ýetirip biljek ýa bolsa, onda zenanaň mähriyetinden almaklyga ijaza bar. Näme bolýar? Heleý bet. Heleý adamsyn diýen neden? Be her näbi heleýde muşkil bar. Adamsy toý edipdir. Palança million harç edipdir. Indi şu heleý ýaşamaklyga teýýardy. Heleýiň muşkili bar. Hamana diýeýin-la, bir mesal uraýyn-da hamana. Bir desi zenanalar bolýar, külen tutuk bolýar. Oglan oglan bolmaýar aslan. Aslan golaýlaşyp bolmaýar, ýa heleýle bolýar. Muşkil zenanada. Ýa muşkil Heleý gurçak. Bedahlak. Indi erkek de muny saklajak bolýar, başardanak. Ahyr çäresi ýok, muny saklap bilenak. Zol hersi jeň, uruş, jeň, uruş. Ýa heleý başar muşkili bar. Erkek bilen özi ýaşaman teýýarda. Hop, erkek näme diýýär? Men harç etdim diýýär, borç etdim diýýär. Hop, bolýar. Men diýýär, men ýaşajak diýýär, muşkil sende diýýär. Men diýýär, Gürrüňim ýok diýýär. Men muşkil sen sen ne ýaşap başarmaýarsyň diýýär. Onda diýýär, holuk diýýär daşda. Heleý şäherden döküdip bir zat berip özüni azat etýär-de. Ştady heleý erkek adama şoň mähriýetini almaklyga ejaza bar. Nagadar şo mähriýe mygdar çalmaklyga ejaza bar-da. Neňki men-ä toý etdim hawa 150 million, muşkilde siziň gyzyňyzda maňa 500 million bermeseňem men talak berjekkä diýmek o däl. Şu mähriýe mygdarça almaklygyňyza ijaza bar. Wa la yahillu lekum size halal däl an ta'khudhu ki almaklygyňyz mimma ataytumuhunna ol bir zady ki siz heleýlere berdiňiz şeý'en bir zady şu mähriýesini almaklyk halal däl illa meger an yakhafa ki gorksalar iki bolup alla yuqima hududallah Allanyň şerigatyny dogry raýat edip biljek ýaly Tagsyr kimde bolupdy, heleýde bolupdy. Ptada adamdan talak berjek däl. Ýöne çäresini töküdip oňuşyp bilmändu. Heleýde özüni azat etjek bolýar. Şeýle dälmi? Onda ştada mähriýetinden berýär-de, hulasa mine ýa hemmesini berýär, ýa bir mugdaryny berýär. Şu suratynda ejaza bolýar adamsyna mähriýetini almaklyga. Hop. Fe in hiftum eger gorksaňyz alla yuqima hududallah Allanyň şerigatyny siz dogry raýat edip biljekkä, fela junaha aleyhima ikisinde-de günähi ýok. Şu är heleýe günähi ýok. Fi meftedet bih ol bir zady ki heleý berse özüni azat etmekligiň ebezine diýe. Heleý bir zat berýär özüni azat etýär-de. Tagsyr kimde bolup durka? Tagsyr heleýde bolup durka. Haýsy bir muşkil bolsun bilýäňmi? Soň Allah Taala näme diýýär? Tilke hududullah, şu Allah Taalanyň goýan düzgüni şu diýipdir. Fela ta'teduha, tejawuz etmäň diýýär-de. Şol heleýde tagsyr, heleýde biçäre gitjek. Garaz azat boljak, onda men mähriýetiň iki barabar, üç barabar isläpdi onda zulm etmekligimiz. Fela ta'taduha Allah Taala zulm etmäň diýýär. Zulm etseň näme bolýar? Wa men yeta'adda hududallahi her kim Allah Taalanyň goýan düzgüninden tejawuz etse, ýagny tarapyna zulm etse, fe ulaika humuz zalimun. Pes şolar näme? Zalym diýýär Hudaý Taala. Diňe muň gürrüňde haýsy bir zat bolsun, şerigatda bar zat, belli zat, şuň çarçuwyndan çyksaň näme bolýar? Bizde Başdaky adamlar zulum etse, Hudaý Tagalaň ýanynda zalymlardan bolýar. Bu gürrüň tökendi indi. Yzyndaky gürrüň indi bi şu türkmen ilde-de köplenç tapylýar we şuň üstünde-de Ahun mollaň abraýyny alyp beren adamlar kän. Gürrüň näme? Fe in tallakaha indi. Depede at-talaka merreten. Talak iki talak. Haýsy talak? O talak ýene aýalyňy talak berseň öwrüp alyp başladýan iki talak. Indi fe in tallaka ýene talak berse näme indi? Dogry terjime Kuranda geligdi şu wagt nagadar tellesine döneýinle türkmen iliň arasynda ýol oýnap ýerler şuňa. Fe in tallakaha eger talak berse näme? Üçlenji talak bolsa. Fe la tahillu lehu şu adamsyna halal däl. Hatta tenkiha zawjan gaýra. Ýamaşjadan o zenana durmuşa çykmaly diýýär Hudaý Taala. Açyklap aýdyp bilen o-da. Eger bir zenany üç tarapa talak bolsa, öwrüläp awalky adamsyna barjak bolsa, 5 däne ýagdaý ortak gelmeli. Şu bäşisini şu Kuranyň şu aýatlaryndan çykarypdyrlar-da. Bir zenandan biri üç talak berýär. Fark etmeýär indi. Bir oturşyna üç talak diýsin. Ha, bir oturşyna bar mana. Üç talak diýer sen niýe? Nauzbillah. Ýa jüdä gene bir talak bolýar, soňra ýene bir talak bolýar, soňra ýene fark etmeýär. Cemhur ulama we dört mezhebiň ähli sünnetiň ulamalary ştada sen çi tarap üç safar hemmesini bir aýtsyn, ýa juda juda aýtsyn, aýal küllen ýa talak bol diýip aýtýar-da. Dört mezhep ähli sünnet şuny aýtýar. Muňa görä biziň türkmen il aramyzda ýol ýöredip berenler bar. Üç talak berlende bir talak hesap edip berende bar. Üç talak diýlende bir talak diýip berende bar. Kişi ulakan bir günäkärçilik esen dogry däl. Dört mezhepde dogry däl. Hop delil nirden alsam, delil okaýar Allahym özleri. Bir ýaş oglanyň biri şo boldy da maňa Ahun aga şeýle şeýle diýdi, men aýalym diýdi, üç talak berdim diýdi. Hop, men şeýle öwrüläp aljak bolsam hawa, ne yapalım, mine bolanak diýdim. Ondan falan ahuna deň etdim diýdi. O da şo dünýeden gaýdygyly özdi. Şeýle şeýle şo bolýar diýip aýtdy. Men sen şona delil isle diýdim. Nirde bar diýip aýtdy diýdim şoňa. O muny delil isläni delil berip başarmapdyr. Men 5-6 tane hadisi berdim. Pygamberimiziň wagtynda bolupdyr ki tarap aýalyny 3 talak beripdir. Bir gordum beripdir özde. Pygamber şu üçüsini ýördüpdir. Şeýdip biziň jawallarymyzyň başyny aldaýarlar-da, aý aýby ýok, üç talak bolanda bir talak bolýar, falan etýär diýip aldaýarlar. Aý hanabada içer maşgala çaşjak diýýär-da. O içer maşgala çaşjak sen Hudaýdan ki mähribanrak däl ki sen. Allah Taala ki Erhamur Rahimin şuny şu düzgüni goýupdyr. Näme şu düzgüni goýupdyr bilýäňmi? Üç talak bolanda şu form bolmaly diýipdirler. Eger üç talak bolanda sen öwürläp Şu bir meden bir hudut belläpdir. Üç tarapdan şeýle bolmaly diýipdirler. Şu hududy bellemesele kim awara bolýar, helele awara bolýar da. Dört talak ýene gelýär, bäş talak ýene gelýär, alty talak, talagyň hendazasy ýok. Amma Allah tebarek taala şu düzgün düzüpdir ki, aga zenanlara zulm bolmasyn. Asyl şu goýlan zadyň özi zenanalara zulm bolmasyn diýip goýlan zat. Ony bir zat bar da öde. Bir uly zerer bar. Bir kişeçik zerer bar. Şu uly kon zereriň ýanynda sen kiçik zerere näme etýäň? Razy bolýarsyň. Hamana biriniň elini gan tutupdyr. Gan tutýar şeýle gelýär, ştak gelýär indi. O ştak gelýär, sen şunda kesmeseň, bärik ýokaşýar da. Näme şunda kesmeli bolýar. Dogrumy? Kesmeseň näme etýär? Uly kon zerere barýar. Adajyk zerere razy bolýaň, uly kon zerere barmajak bolup. Eýnen şu meselede şeýle. Jamaada dogry, üç talagy, üç talak edip-de, içer maşgala çaşýar. Kabul. Oglanjykda ýetim galýar. Kabul. Wah, ony dogrulap bolmaýarmy? Dogrulap bolmaýar. Kabul. Nätdiňiz muny? Eger şuny şeýtmesek näme etmeli? Şuny şeýtmesek näme etmeli bolýar? Talagy endada goýmaly däl bolýar onda. 4 bolsun, 5 bolsun, 6 bolsun, 7 bolsun, şo heleýler yzy etmeli. Külli bitin jamaa obara ýaşap ýören adam hemme ugur çaşýar heleýleň. Ugur çaşýar. Düşündirip bilýärmi şeýtan zadyny? Ol okam bir zerer bar. Kişejik bir zerer bar. Üç talagy üç talak hesap edip bir içer maşgalaň çaşmaklygyna dogry bolýar. Oglanjyklar ýetim galýar, dogry bolýar. Emma şuny etmesek näme bolýar? Şuny etmesek bütin hemme är heleýle, hat-da heleýleň zir-bizir bolmaklygyna sebäp bolýar-da. Talagy endada ýok. Talak endada ýok. Bäş diýseler näme? Ol ýeke gahary gelipdi, ol sen bäşini bir odan berýär da. Näme? Onuň Hudaý Teala şu zamana talagyň aňyrsy bar, 50 diýen bolsa, gahary gelýän adam da ellisini bir odan berip görýär ola. Dogry, gahary gelipdi da. Hazreti Ibn Abbas radıyallahu anhuň ýanyna biri gelipdir, ýa Ibn Abbas hawa, men aýalyma 1000 talak berdim diýen ha. Maňa ýol aç diýen ha. O-da diýipdir, seň aýalyň üç talagyň bilen-ä aýalyň küle seni aýyrsy diýipdir. 997 sebäpli Hudaý Teala asy günäkär bolduň diýipdir-de. Näme? Şuna mana görä, üçde goýupdyr, bäşde goýsunlar da şuny, ýedide goýsunlar şuny, onda goýsunlar. Gahar gelip duran adam bar, ol akyl ýok atada bilýäňmi? Ol şo durşuna göberýär bar ýoguny. Üç bolsun, dört bolsun, bäş bolsun oňa hiç bir parhy ýok ýani. Düşündirip bilýärmi? O zaman şu taýdan göre dogry aýtýarsyňyz şu üç talagy bir talak etýän adamlar näme diýerler? Aý, oglan çykar ýetim galmasyn, aý palan bolmasyn, aý ýene bir zat bolmasyn, görüň o döneýin. Sen awwala şu Kur'an Magtymgulyň kitaby däşi. Şuny fukahalara görä düşünmeli. Muhaddislere görä düşünmeli. Dört mezhebiň başlyklary başlyk bolup hemmesi bir çukura tüýkürip üç talagy juda-juda aýtsyn, ýa bir aýtsyn, üç talak diýipdirler. Sen şolardan Kuran gowrak düşünýäňmi? Bular öz ulakan gürrüň. Ikilenji ýaňky gürrüňde bilýäňmi? Kesin ştady eger şuny biz kesmesek, zenanalara ulakan bir ugur çaşýar. Oňa ştada dikkat ediň. Eger bir zenana Üç talak berilse, şol bäş däne ýagdaý bolmaly ki, öwrüläp, awwalky adamdan halal boljak bolsa. Awwal näme? Awwalkysy. Adam talak berdimi, yddatyny geçirmeli. Üç däne aýbaş geçirmeli. Ondan soňra näme? Nikahe sani. Başga bir adama çatylmaly. Iki boldy. Fakat çatylmakmy? Ýok. Düşekdeş-de bolmaly. Ýa düşekdeş, ýani hakka düşekdeş bolmaly-la. Ondan soňra näme? Ol ikilenji adam hem talak bermeli. Dört boldy indi. Bäşinji näme? Bir ikilenji adam bilen iddet geçirmeli. Ondan soňra hem awwal kadana barjak bolsa, o da şerigat bir ýaşajakdygyny öz güman etse, şonda ejaza bar. Emma şu türkmen il arasynda has şu Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip bereli bar. Gynansak da üç talak, bir talak edip bereli de bar. Oradan malakym sen halallaýas biz diýip, küllen Talak bolupdyr, aslen ýani bar ahim üç haýyr geçirme de ýok. Birine çatýarlar. O düşekdeş bolýar. Sonra ondan da aýrylan üç haýyr geçirmeliler. O da geçirmek ýok. Hawlala kem ýaşap gezip ýerler bilýän. O şeýdip gaty, ýani öz kyýamatyňy ýakmak. O bir menden bir zat sorady, onda sana jogap bereýin. Onda Amanlahun sen aýtýaň diýýär-de, gürrüňleňde ki, bir adam günah kebiri etse, ahyrda biiman gitýär diýip aýtýaň diýýär-de. He, günah kebire bir adam atdy bolsa, ahyrda biiman gitýär diýip aýtýaň. Hop, we Pygamber Hudaý näme diýipdir? Şefaati li ehlil kebaire min ummeti diýipdir Pygamber Hudaý. Men Şefaatym diýipdir Pygamberimiz, ertir kyýamat güni meň ummatym günah kebirä mubtela bolanlaryna diýipdir. Hop, Pygamber pederine günah kebirä mubtela bolanlara şefaat etjek bolsa, sen de şa günah kebireden biiman gitýär diýip aýtýaň. O näzire bolýar? Biimana ki şefaat ýok. Ondan men oňa diýdim, sen meň aýdan gürrüňimi dogry düşünmäpdirsiň diýip. Şony men öz aýdan gürrüňim özümden aýdamak, ulamalar aýdypdyrlar, haýsy bir adam günah kebireni atdy ýaşasa, şuny ýalak, aýalyny üç talak edipdir, bir talakdan ýatdy ýaşap gezipdir, ýürekden ökünç ýok, narahaty ýok, bilýäňmi, gynanmak ýok, tobasy ýok, şo bilen atdy ýaşap beren adamda günah kebire bilen hiç ýüreginde ökünç ýok, şol adamda ahyrda bir iman gitýär-de diýýär. Emma bir adam bar, haýsy bir günah kebire edip ýa, bir de, iki de, üç de, bäş de, on däne günah kebire bar ýaşaýşynda. Bilip dur günäligini, edende de günäkärligini bilýär, peşiman da bolýar, ýa Alla bagyşla bor diýip ýa, edibilemak diýip ýa, bilýäňmi? Narahatysy bar, perişanysy bar, ýüreginden gynanjy bar, gije ýalbarmasy bar, ýa Alla bagyşla bor diýmesi bar, bilýäňmi? Şol adamda şol ýüreginiň gynanjynyň berekedine, istigfarynyň berekedine, inşallah şol adamda imanly gitjekdir-de, ýöne bilýäňmi? Allah Teala Kuranda Sure Nisa'da toba ba kabul edilýär, toba ba kabul edilmeýär diýýär. Eger aýaty ýadyma düşse, Innemet tawbatu alallahi lillezine ya'maluna su'a bi jahala. Allah'ın kabul etjek tawbasy näme diýýär? Biraz günäler eke diýe jahalat ýüzünden edilýär diýe-de. Bilip dur nefsini bir bilen ak. Ýa bilmeýän etýär. Soňra ýetubuna men karib. Çaňa toba etýärler diýe-de. Ýa şolar Hudaý sen tobany kabul etýän diýipdir. Günä etýärler toba etýärler. Günä etýärler toba etýärler. Innallaha yuhibbut tawwabin Allah toba etýär men kabul edýän diýipdir-de. Şo günäkärler Hudaý Teala kabul edýär. Şo ýürekden peşiman, doly toba etip gelip ýerler, mubtala bolýar, ýene toba etýärler-de. Emma weleýsetit tawbatu Allah ta toban kabul etmeýär diýýär. Kim? Lillezine ya'maluna seyyiat. Şo günäkärçilik bilen binamaz gezip ýa, bethijap gezip ýa, bihijap gezip ýa, zor sakgal syryp gezip ýa. Öylemi? Zor günah kebire bilen gezip ýa. Weleýsetit tawbatu lillezine ya'maluna su'a Sonra näme? Hatta ile cahumul mevt ölüm gelýärdi. Şu ölüm gelýänçe şol atdy günä bilen ýaşap ýa-da. Şolary Hudaý men kabul etmeýän diýipdir. Düşündirip bilmän aýtýan zadymy. Peygamber bir adam atdy günah kebire bilen ýaşap, ýürekden gynanmasa, peşiman bolmasa, perişan bolmasa, narahat bolmasa, toba istagfar bolmasa, şol adamlar ahyrda biiman gitjek Hudaý saklasyn. Emma ýok, haýyr günah kebire bolup ýa. Günäkärçilik edip ýa ýürekden gynanyp, peşiman, narahat, istagfar, ha, ýalbaryp, doga edip, inşallah umyt Allah Taala rahmatyny salsyn diýeli. O şu meseläniň hakynda şeý diýen. Kabul Kur'an terjimesine baraýly. O zaman çok önemli wede ştada şulara allanmaly däl, bilýär musun? Allaýarly da ştada şuny. Allah Taala Kur'anda iňki ulakan tabşyrgysy näme bilýärmi? Wa kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýýär Hudaý Taala. 119-njy aýat Sure Tawba barda oky. Ya eyyuhellezine amenu iman getiren adamlar ittakullah Allahdan gorkuň. Ve kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bolmaly diýýär Hudaý Taala. Hudaý Taala dogruçylar bilen boldy üçin näme mana çykýar bilýärmi? Pes ony ýalançylar da bolmaly şey. Hudaý dogruçylar bilen bol diýipdir da. Ony ýalançylar da bolmaly. Ýalançy kim? Şu don bilen, şu selle bilen saklanan aldaýan hemişe bolupdyr. Şu sakgal don bilen aldaýanlar Ymam Azam rahmetullahi aleyh zyndanda salyp, zyndanda şehit etdiler. Ya. Ymam Şafii rahimehullahny şola zyndana saldylar. Ymam Malik rahimehullahny şola zyndana saldylar. Ahmed bin Hanbel rahimehullahny şol selle sakgally adamlar patyşaň gapdalynda durup Bir il arasynda şallak gurdurdylar. Hemişe şu don bilen telleme sakgan ağlayan adam bolupdyr. Dogruçylygyny näce bolacak? Hudaý sen näme diýdi? Ve kunu ma sadikin dogruçylyk bilen bol diýdi. Dogruçylygyny biljek bolsaň, aýtýan kepi bilen bolup berşi deň gelmeli bir ýeriniň. Yani ýogsam şo dogruçy däl yani. Günäsiz adam bolmaz, hatasyz adam bolmaz. Ýöne umumy suratynda her kim başlyk tutmaly bolsak bar biz. Şoň aýtýan kefenim bolup berşi deň gelmesin. Kuran sünnete görä, Kuran sünnete görä diýýär, da şeýdemi? Bir göze şoň ýaşaýşynda Kuran sünnet barmy ýa ýokmy? Şu şu üç talagy bir talak edip bererler de bar. Şudan ähli bedgatdan hiç parhy ýok. Fakat bir Hudaýa sygynmalary bar. Galan hemme şu ähli bedgatdan Hudaý saklasyn. Onuň şu taýdan aldanmaly däl, ýagny bir ylmyna amal etýän adamlar bilen bolmaly. Fe in tallakaha eger şon talak berse üçlenji gezek fe la tahillu lehu halal bolmaýar öwwelki adamsyna hatta tenkiha zawjan gaýra fe la tahillu lehu awwelki adamyna halal bolmaýar min ba'du hatta tenkiha zawjan gaýra başga bir adama özüni jübtleýänçä diýýär. Baýat jübtlenmeli. Hop. Fe in tallakaha eger talak berse ikilenji adamsy, hawa, fe la junaha aleyhima. Häki gadymky är helele bar-da. Şunuň ikisinde günäkärçilik ýok. Ay yeteraca'a ki bibini rucu etsinler ýamaşadan är heleý boljak bolsalar başarýarlar. Haçan? In zanne eger güman etseler, ay yuqima hududallah. Şerigata dogry durup biler diýip gümanleri bolsa başarýarlar. Ýamaşa är heleý boljak bolsalar. Hohlam. Ve tilke hududullahi yubayyinuha liqawmin ya'lemun. Şuna Allah Taala'nın diýe hududy diýe-de. Hududullah Hudaý Taala goýan düzgünleri şi, gawaninleri yubayyinuha açyklaýar kim üçin? Liqawmin ya'lemun. Bilýän adamlardan üçin diýýär. Hop bu gürrüň sökendi. Yzynda iki däne aýa bar. Meňzeş başy bir-birine. Ve izâ tallaktumun nisâ febelagna ecelehunne diýýär. Bir aýat. O bir aýatda bu 231-nji aýat, 232-nji aýat şeýle diýýär. Ve izâ tallaktumun nisâ febelagna ecelehunne diýýär. Ikisi de bir kep, bilýäňmi? Her wagt iki heleýleri talak berseňiz, febelagna ecelehunne muhletine barsala, we iza tallaktumun nisa her wagt ýüzüne talak berseňiz, febelagna ecelehunne ýene şu muhletine barsala. Ýöne müfessirler ştada awwalky başga birini terjime etýärler. Kep bir kep. Idäkin başga birini terjime etýärler. Nämeden çyry? Şunçda-da Kuranda syýak sabak diýilýär. Owal geçen kep bar, yzyndan gelýän kep bar, şo bilen Kuran açyklapdyrlar. Kep bir kep, ýöne yzyndan gelýän gürrüň parh etýär diýýär-de. Şoňa görä şo näme etýärler? Kuran tefsir etýärler diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Onuň şo kül bitin Kuranda bar-a. Sen bir syýatda bolýar hamana, şu öwün ardyny gözleýäňde şundan başga mana berip bolmaýar şoňa. Ondan soň türkmen sazda uly ilmide haki Hudaý Teala Kuranda we la ted'u min dunillah Allahdan gaýryny çagyrma diýdi Hudaý Teala. O ürküden adamlar bar. Şol çagyrma diýýär-de. Şo da'a yed'una ibadet mana diýýärler-de bilýän. We la ted'u min dunillah Allahdan gaýry ibadet etme diýipdir Hudaý Teala diýýär-de. O çagyranyň aýby ýok diýýär. Kuranda diýip bütin diýe da'a yed'u diýe ibadet mana bolýar diýýär-de. Halyki Kuranda Allah Teala şu Kuranyň ewün adyny Hudaý Teala bir form nagada düzüpdir. Şony çagyrmadan başga mana berip bolmaýar ýani. Näme diýýär o-da? On ikilenji aýat, on üçlenji aýat. Şu aýatyň öwün adyň özi. Wellezine yed'un min dunihi olar ki Allahdan gaýry çagyrýarsyňyz. Fela yemlikuna min qitmir. Hurmaň şäniginiň daşynda bir lafa malafajyk bardyr. Allahdan gaýry çagyrýarlaňyz şol hurmaň daşyndaky malafajyk ýalak şoňda eýesi däl diýe. In ted'uhum eger siz şolary çagyrsaňyz La ýesme'u duaakum eşitmeýärler diýýär we-de daa ýed'u ştada ybadat many alyp bolmaýar. Näme diýip? Şu eşitmeýärler diýip dur-da. Ybadat görülýän zat. Ybadat görülýän zat, şeýlemi? Ybadat eşidilýän zat däl ki. In ted'uhum eger şolary çagyrsaňyz Öwülýalary çagyrsaňyz, Uzair aleyhisselam çagyrsaňyz, ferişdeleri çagyrsaňyz ýa botlary çagyrsaňyz, fark etmeýär. In ted'uhum eger şolary çagyrsaňyz, la yesma'u duaakum siziň çagyrmaklygyňyzy eşitmeýärler. We lew semi'u bar eşitse näme? Mestejabu lekum jogap bermeýärler diýip Hudaý. Istijabat ýok ýani bilýäň. Onuň şu taýdan bar ahym şuň hakynda Türkmen il arasynda näme etýärler bilýäňmi? Şony ýani daa ýedul ibadat diýip bar ahym öwülýalar biz ça ibadat edemzak çagyrmak da ibadat däl diýip mana etýärler. Gasynda ol indi hadysyň üstüne gürrüň etjek bolsaň ol okan gürrüň ki Pygamber sallallahu näme diýýär? Ad-dua huwal ibada. Şu çagyrmakdan ol ibadat diýipdir diýýär-de. Beýdende näme diýýär? Sen aýalyňy çagyrýaň kim diýýär. Sen diýip, adamyny çagyrýaň kim diýip, dostuňy çagyrýaň kim diýip, baba gözüňe döneýin. Aragul han diýýärler türkmenlerde. Biter Aragul han da. Şu Kuran meger gelipdir şu heleýiň çagyrmalyň hakyndamy? Ogluň çagyrmaly, Kuran şuň hakynda gelipdir. Meger Kuran şuň hakynda gelen bolsa, Ebu Jehldir, Otbedir, Şeýbedir, olara Gylyçlap uruşdylar pygamberiň dinini ýykjak bolup. Näme diýdiň bolýar sen Hudaýdan gaýry çagyrmaly diýen öz aýalyňy çagyrypdyň ýa Muhammet diýip aýdardylar-da. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Şola köre belli babajan. Dawa nämäň üstüne şola bilýärlermi şony? Şo taýda Mesihiler barmyşyk, Isa aleyhisselam çagyrýarlarmyşdyk. Ýehudiler barmyşyk, Uzeýr aleyhisselam çagyrýarlarmyşdyk. Muşrikany Mekge perişdeler çagyrýarlarmyşdyk. O da bot ýyk goýan adam, ola da gawa adamdan mujize bermiş. Baba şoly bilýärlermiş şu çagyrýarlaryň kimligini. Biziňki näme diýýär? Çagyrmaly näme diýen, aýalyny çagyrýan kim diýýär. Aýalyny çagyrma gürrüň däl ahy. Hop. Näçe bir gürrüň berip duranma? Ýarym saat boldy. Hop, indi bir aýat okyp bereýin. Indi şu taýda wede, bir taýdan ol iki talagyň gürrüň geçdi. Üç talagyň da gürrüň geçdi. Indi ýene-de şol bir talak ýa iki talagyň gürrüň gelýär. Bir talak iki talagyň gürrüňi. Bir adam gelýär, aýalyny talak berýär. Otam ytdat heniz dolanak. Çünki-de talak beripdir, bir haýyz geçdi, iki haýyz geçdi, üç haýyz geçdimi, dige ygtyýar heleýiň eline geçdi. Togram adamsy başarmaýan aljak ýere başarmaýar. Megerinki ýamaşjadan mähriýe, ýamaşjadan nike. O da täze aýal islese. Düşünip bilýärmi? Bir adam aýalyny talak berdimi, üç däne aýbaş geçdimi, hawa, dige ygtyýar heleýiň eline geçýär. Adamsy rüju etjek diýse başarmaýar ýani. Emma ýok, üç haýyzdan bärde adamsy aljak bolýar şuny. Indi gürrüň şoň üstünde. Wa iza tallaktumun nisa her wagty ki zenanlar talak berseňiz, febelagna ejelehunna hek fark etýär diýen ýerim şu. Şu iddatyň tökelmekligiň ýakyn gelse diýip aýtdyk-da. Ohm näme ediň? Fe emsikuhunna bi ma'rufin. Höwäsiň mam aýalyňa ýaşamaklygy galsa, gawlyk bilen şerigata görä sakla diýýär. Ew serrihuhunna bi ma'ruf. Ýogsa gawlyk bilen şerigata görä göber diýýär-de. Ýaşadyň gelse al, ýogsam-da göber diýipdir. Hop. Nagat adamny saklaýarlar, näme üçin zerer berjekler? Hudaý näme diýýär? Wala tumsikuhunna ziraran li ta'tadu diýýär. Zerer bermeden çirin saklamaň diýipdir. Saklasaň näme? Ve men yef'al zalik her kim şeýtse, şerigaty bir hom oýnak tutýar-da, ýani o-da Hudaý ta talak beripdir, hawa ýaşajak bolsaň al, ýoham-da göber gitsin diýýär. Ýok, bir ýaşajak ge. Öwrüp alýar, ezýet berýär, ýene talak berýär, ezýet berýär, bilýäňmi? Ve men yef'al zalik her kim şeýtse, fekad zalama nefse, ol özüne nefsine zulum eden adam. Kimiň depderini doldurýaň, öz depderini doldurýaň. Öz näme amalyny haraplaýarsyň? Ve la tettehizu ayatillahi huzwa Allah Taalanyň ahkamatyny masgara tutmaň diýýär. Şerigatda bir zat diýlipdir, sen şerigatyň üstünden ýol oýnama, adamlara ezýet bermeden çürim. Wezkuru ni'metallahi aleýkum Allah Taalanyň nygmatyny ýatlaň. Allah Taalanyň nygmaty näme? Islam. Ve ma enzele aleýkum ol bir zady ýatlaň ki Allah Taala siz üçin inderdi minel kitabi vel hikme Kurandan indiren zadyny vel hikmeti sünnetden indiren zadyny. Pes sünneti kim indiripdir onda? Allah Taala indiripdir onda. Pygamberimize Hudaý Taala ylym beripdir. Pygamberiň sünneti kimiň aýdany? Allah Taalanyň aýdany. Ve ma ýentiku anil hawa Pygamber Hudaýam sure Wen Nejme gelýär Allah Taala diýär. Başda pygamberimiz diýär, Ve ma ýentiku anil hawa. Pygamber öz haý-hawasyndan keplänak diýär-de. In huwa illa wahyu ýuha. Şu Hudaýyň aýdanyny aýtýar diýär-de. Pygamber pygamberiň sünneti boýunça haýsy bir zat haram bolan bolsa, haýsy bir zat halal bolan bolsa, haýsy bir zat mekruh bolan bolsa, haýsy bir zat sünnet bolan bolsa, haýsy sünnet muakkede bolan bolsa, hemme kimiň aýdany Hudaý Taalanyň aýdany. Aý mustahap bahym ýok, mustahap da Hudaý Taalanyň aýdanyna. Ýöne pygamberimiziň dilinden şony aýdypdyr, bilýäňmi? Wezkuru ni'metallahi aleýkum we ma enzele aleýkum minel kitabi wel hikmeti ýaidukum bi. Allah sizden şu bilen ne? Nesihat berýär diýär. Näme bilen? Kur'an bilen, sünnet bilen. Depänden daş ýagdyryp duranakda ýani. Etjekmi etjek aýyp her şini seni horlap duran nesihatçy ýöne. Ondan soňra Wettakullah Allahdan gorkuň we alemu munna biliň ennallaha bi kulli şeyin alim biçek Allah Taala hemme zatdan habar bar. Ýani Hudaý Taalanyň hazır nazyrlygyny, agahlygyny bilip-de Hudaýdan gorkup şo zatlardan Göwräňi çekmeklik gerek. Bu bir aýat. Irki aýatda şoňa meňzeş. Ve iza tallaktumun nisa her wagt iki zenanlaryny talak berseňiz, fe balagne ejelehunne indi hakka atada tökenden. Atada tökenipdir. Ihtiýar kimiň eline geçdi? Aýalyň eline geçdi. On pitada indi zenana doganynyň öýünde ýaşap gezipýär, dädesiniň öýünde ýaşap gezipýär. Bir sebebi nuzuly bar, şony etse gowrak düşüneris. Bir zenanany adam talak beripdir. Bir talak beripdir, rüju edipdir, ýene talak beripdir. Soňam dige rüju etmän küllen adamdan juda bolupdyr. Wagt geçýär, addaty geçýär. Ozam ýaňky adamsy, awwalky adamsy ýaňky awwalky aýalyny aljak bolýar. Başa-da üç nefer hasygar barypdyr, gadymky adamsy-da men aljak diýipdir-de. Häki zenanaň aýallygyny men bermeýän diýipdir. O ne awwal doganyny sen horladyň diýipdir. Men saňa bermeýän diýipdir-de. Şeýlem hawa, emma o zenana razymy şu awwalky adamsyna barmana. Allah Taala şoň hakynda aýat inderýär. Ki wagty ki bir zenanaň özi razy awwalky adamsyna barmaklyga, siz näme etmäň? Fela ta'duluhunna gaýtarmaň şolary. Ayyankihne ki şol zenana nikah etsin azwajahunna adamlaryny diýär. Haçan? Iza teradaw beýnehum bil ma'ruf. Her wagty ki şerigatda görä aralarynda razyçylyk bolsa, sen musulman gaýraty bolma ta diýipdir-da. Aý men awal aýallygym horlady, palan etdi, men berjekge. Şonda sahabalar bir ajip imam almyş ki, ýa sahaba ýa Allah, on teslim bolýar da şu tada, o jogap diýe, men ejaze berýän diýipdir diýe-de. Ajip bir musulmanmyş şola bilýän. Hop, indi şu nesihatly kimiňki? Ştazy agyr kep bar ýene. Zalike yu'adu bihi men kana minkum yu'minu billahi wal yawmil ahir. Zalike yu'adu şu bir nesihat diýe, yu'adu nesihat berdi bihi şu bilen Ol bir adamy men kana minkum yu'minu billahi wal yawmil ahir. Allah bilen kyýamata ynanýan adama nesihat diýýär-de. Näme diýip aýtdyk diýe bilýäňmi? Şi Hudaý bilen pygamberiň şerigatynyň nesihatyny nesihat bilmeýän adam, amal etmeýän adam Allah bilen kyýamata imany ýok diýen kep çykýar şundan diýipdir-de. Sahabe tefsiri Kabuly şiňe meňzeş sürgün sürýär-de. Şerigatda haýsy bir zat bilip durň-da, sen şo zada ýene haý-höwesiň ugruna gidip-de şerigata görä bolmasaň, ýa nebsiň söýýän ýerinde şerigata görä bolup, nebsiň söýmeýän ýerinde ýür gideli paska döwlete baraýyn diýip, o taýdan şeýdip hak aljak bolmaklyk, şula Allah bilen kyýamata imany ýok adamlaryň etýän işi. Bu taýda musulman diýilýär kime? We Hudaý Tagalaň ýa şu adama musulman? bolup barjak däldir ýani. Hawa, zalika yu'adu bihi men kana minkum yu'minu billahi wal yawmil ahir şibir Zalika şi yu'adu wagz berilýär bihi ol bir adamy ki men kana minkum yu'minu billahi wal yawmil ahir Haýsy biriňiz ki Allah bilen kyýamata imany bar bolsa, zalikum azka lakum we athar şeýtmeklik diýýär arassarak we peýdalyrak diýipdir-de. Näme şol awwalky adamsyna barsyn diýýär-de. Tanyýa, arda oglan bardyr, bilýäňmi? Awal öwrenişiginde bir-birine şeýtmeklik gowy diýipdir. Wallahu ýa'lemu we entum la ta'lemun. Allah Taala bilýär we siz bilmeýärsiňiz. Nämede peýda bar, nämede zerer bar diýip. Onuň üçin inşallah Taala Bäş ýyllyk dünýe-dä bilýäňmi? Hemme jeminden geçer gider bi. Hosrow Perwiziň 1200 däne aýaly barmyş diýdi. Näçe ýüz hektar gerek oňa, heý, 1200 däne aýal saklajak bolsaň. Ha, haram sara-da. O da nika dä kim, niresi jaýyz boljak oň? Nika bolup beni bar hem o patyşaň körekeni, patyşaň körekeni ýene gyzyny bererlemişdikler. Dige tamamdy patyşaň körekeni şol abraý gözleýärler özlerine bilýäňmi? Bermese çäresi näme? Şo da şol dünýeden gitdi. Patyşalar da dünýeden gidipdir, wezirler dünýeden gidipdir, zalymlar da dünýeden gidipdir, mazlumlar da dünýeden gidipdirler. Şu wagtda gidip durlar. Ha. Bu da gaýtdy. Hi, biz de nowada duran adam da. Şu beş ýyllyk dünýä inşallah gadyry bilmeli. Ha, gara imanly gitmeklige alada etmeli. Peygamber Aleyhisselam näme diýýär? Keýisu men dane nefsehu diýipdir. Akylly adam ol bir adam ki öz nefsini dewsin diýýär-de. Şeriata görä bol we amile lima ba'dal maut ölümden soňra teýýarlyk gör. Şol adam akylly. Wal ajiz akylsyz kim? Men ittebe'a nefsehu hawa haşatlarynyň yzynda ýürek islegleriniň şerigat bilen işi ýok. We temenne alallah Hudaýdan da täze umydy bar diýipdir bilýäňmi? Hazreti Dawud aleyhisselam Allah Teala Kur'an'da nesihat berýär, Ya Dawudu inna ja'alnaka halifatan fil ard. Ey Dawud sen bizi, sen bizi ýeriň ýüzünde halife goýduk diýýär-de. Fahkum beýnen nasi bil hak. Şeriata görä hukmet. We la tettebi'il hawa diýýär-de. Hawaň ýüzüne düşme diýýär-de. Hawa diýerler näme? Şerigata ters ýürek islegleri bolýar. Şoň ýüzüne düşme düşseň näme? Feýudilleke an sebilillah. Allahyň ýolundan gomrah eder diýýär. Allah tamjan soňuna iman etsin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.